Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2023 ýylyň 20 dekabry hepdäriňiň çarşamba güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýasynyň kanallarına. Şuňky temamyzyň ady Niýazowy öldüren adam azatlyk gezip özüne milli lider adyny aldy. Ine şu arada bir gurrun ederiz. Şu gün meň bilen şul video gepleşik alyp barýarlar. Muhammed ağa, salamu aleykum. Selamun aleyküm ve aleykümselam. Selam vatandaşlar. Selam Serdar. Ve Serdar Hacanipes. Serdar, salamu aleykum. Hormatly vatandaşlar, ine biz esas temamyza geçmäkek men bir gysgaça bir video göközek bolýan gynanç video. Mass mediada häzir aýlanyp dur, göközüp dur hemme ýerde. Men şu bir parça videony göközek, ýöne bir öňünden haýyş etjek bolýan. Gaýran edip çağılaryňyzy ekranyň öňünden aýyryň. Bu video agyr video bolan soň, egerde özüňiz hem gaty duýguly psihikaňyz bolsa, onu özüňizi gorap, ýani şu video seyretmeň. Öz psihikaňyzy gorap. Başda men videony görkezmäkem bir gysgaça bize gowşan maglumatlara görä size ýani maglumatlar berjek bolýan. Ine bize gowşan habarlar boýunça Türkmenistanyň 27 noýabrda Allamrat Hudaýramow Mary welaýatynyň ýoglutynyň aňyrsyna ýerleşen Kalin diýip Bulç owasynyň ýaşaýjysy MHM ullugyna saklanylýar 27 noýabrda ve 3 günden soň öldürilýär. Ya 3 günün içinde öldürilýärmi bilemzok. Ýöne 3 günden soň ine dowun arnaşyna edip şunun cesedini akydyň diýip ýani MHM işgärleri aýdýar. Gelin indi men kiçik detallar aýdyp bereýin size. Allamrat Hudaýramow narkotik işler sebäpli 3-4 ýyl gaçyp ýöredil. Muny ýani polis bölümi MHM'ler gözlediler. Indi 3-4 ýyl ýani gaçyp gezip ýören soň ahiri ýada öz ýani özüne gelip näme bolsa da men jenaýaty kanun esasyna çekjek diýip özüni polis bölümine eltip şo ýerde boyuna alyp ine men geldim gaçyp ýörejekkä. Eger men günäm bolsa kanun esasyna men şo jenaýaty ýani jeda çekjek. Jenaýat iş bolan bolsa, jenaýat iş bab bolsa seredim men jedam bolsa ýani jenaýat işim bolsa jedam çekjek diýip şu ýaly aýdýar. Ýöne haýyş edýär meni urmagam söwmäňden ýani adalatly seredim men işime men özüm geldim diýip barýar şöyle. Polis bölümünden muny ýani sorgydy we MHM bölümine geçýärler we şo ýerde MHM işgärler eline naruşnik gelip muny ýani gynap başlaýarlar. Bir näçe gün gynandan soň şoňa ýani urup toga tutup şula oglany garnaşyna jaň edip ýani oturny garnaşyna jaň edip gelin cesedini akydyň diýip aýdýarlar. Ine şul cesedini ýani akydylenne şunun aýallygyny Allamrat Hudaýramowyň aýallygyny jaň edýär. Marda ýaşan soň ýani ýolutyny jaň edýär. Ellemäň men barynçam jaýlamaň diýip. Baryp görse dogony ýani her ýerinden urulypdyr, gıynalypdyr, ýani ýygy bilip dur cesedinde. Muny ekspertiza akydýar şul aýal maşgala. Ekspertim görüp netije çykarýar. Öz ajalyna öldü, hiç ýyl problemi ýok şol oglunna diýip ýani netije berýär. Ol netije bir adalatlyk netije. Şol netije arda bolman ol jesedi Allamratyň jesedini Aşgabatda gidýär. Aşgabatda ekspertler ökede ekspertler ýani ekspertiza edip netije çykarýarlar. Şo ýerde şol adam gıynalyp öldürildi diýip netije çykarýar. Ine şondan soň şol aýal ýani hemmere ýüzlenýär, ýani adalatly gözläp öz jigisiniň ýani hakyny gözläp hemmere ýüzlenýär. Ine 30 noýabrda ýani 3 gün geçen soň şu Allamrat Hudaýramow öldürilýär we garnaşlaryna jesed berilýär. Indi şul aýal maşgala şul nemäni ölen soň märekelerini geçirenler ýani polis we MHM işgärleriniň garnaşlary gelip pul hödürlýärler şol aýal.
bağışlan ine şeyle bollu dip ýalňyşlyk eýtdik beý. Ol aýalam gatymert jogap berýär. Men sizi bağışlan, ýöne men jigimi, ýagny diýir getirin men sizi bağışlan diýip ýa şolara ýüzlenýär. Özem inni men soňuna çelli gitjek, men hakykaty gözlejek diýip ýa hemmere ýüzlenýär. Ine şu ýaly ýagdaý bolup geçdi Türkmenistana. Allah murady urunlarym häzir ýanky azatlykda getmiyor. Şonu işe degişli adamlarym azatlykda getmiyor. Ine şu ýaly bir adalatlyk, şu ýaly korrupsiýa ösen soň şu ýaly ýa bir kançylyk Türkmenistanda getmiyor. Şunu içinde ne de bir imhame işgari, ne de polis işgari, ne saklandı, ne basıldı. Prokuratura iş açmadı, hiç kim tutulmadı. Cinayetçiler azatlıkla getmiyor. Gelin birinci video seyredelim, ondan şu arada yankı öz gepleşimizde devam ederiz. Siz mağrur tut berseňiz Muhammed Ağa Serdar, men bir kiçik video görkezeyim. Allah'ın rahcan gidip Mara vilayetinin devlet hopsuzluğuna öz ayağı gidip şunun ayın 30'u şu yağdaya getirip bize de gelin akidin deyip deyip aydıp can edip bu yaralarına münaseret görün özünüz devlet kanun var görün yine 3 günden el derece getiriptirler. Mara vilayetinin şehrin içinde bolan zatlar. Bizim hem arzımız var şu zatlara. Ine şuraya video gıyıskaçık ben görkezdim. Muhammed Ağa. Ine biz gepleşe başlamakan men bir soru berjek bolýan Serdar Berdimuhammedow bilenjek bolýan. Hormatlanmayan bir kanun prezident. Hani prokuratura näçip iş gozanyk şu meselede. Hani MHM öz rasledowatny näçip geçirenok. Öz içinde Служба безопасности var. Yani özünü barlayan bir gulluk var. Näçip şolar geçirenok rasledownya. Näçip şolar barlanok, näçip şolar zatlar öz işarları bilen boldy. Hani Mara vilayetin polis bölümünün yol boşdy. Näçip ol geçirenok iş açanok şu mesele boyunça. Näçip şunu men Fransa'da oturup yani Muhammed Ağa Kanada'da oturup yani Serdar Varşava'da oturup hem zatlar bilýär. Näçip Mara vilayetinde bolup geçen zady bütün mass media şu videodan doly hiç rad eden oklar. Näçip ministerlik yani polis ministerligi iş açanok näçip minister jogap berenok. Hani meclisin deputatlary näçip meclisin deputatlary yani halkın haklaryny gorayan adamlar, kanun çıkarıcı
yani häkimet, öz başlak bir häkimet. Han olur. Näçip şo ýerde adam haklaryny goýan komitet bar. Näçip şol ýanky hiçlat eden ok. Hani adalet ministrligi? Hani adalet ministri nirde? Siz adalatly gorumala bu Türkmenistanda. Hani MHM ministri? Hani polis ministri? Hani Türkmenistanyň ombudsmeni, ayal maşgala, Türkmenistanyň ýürüýte on tarapyndan, ýani hökümet tarapyndan bellenlen adam haklaryny gorayan, men size şoň adynam aýdyp bereyinmi? Şoň adyn biz Aýdar Durur her wagt bir minut men şoň adyny aýdyp bereýin size. Gatgydykly şoň ady. Bize şol ayal her wagtym gerek. Men ýürüýde tap goýdum şoň adyny bir minut. Biz gepleşigi dowam edelim. Men häzir ýene tapyn bir ýanky ýitdi. Soň aýdyp geçerim. Muhammed ağa. Ine men öňüm aýdýardym, korrupsiýa östürýän ataly ogul Türkmenistany ýykdylar. İstenik adam hukuk gorayan gulluklaryň işgärler tarapyndan urulyp öldüripdiler. Cinayetçi bir kanun prezident Ferdar Berdimuhammedow hukuk gorayan gulluklaryň adamlaryna öldürmäne we adamlary gynamana litsenziýa berdi. Litsenziýa diýmek ýanky ofitsialna şolara hak berdi. Mene şeýle düşünýän. Muhammed ağa, sen näme pikir edýäňiz? Gwende Murat yankı meselede 3 tane dat var. Şu an bir dürlü görünüşünde şonu aýtýarlar. Bir de narkotik aýlapdyr diye, bir bir polisiýa bilen yol nemet ýan polisiýa nemedenne şo bilen neme edipdir gar, näme üçin bir kanun meni taklayan diýip bir dawa edipdir diye. Bir habar sen aýdyşyň bar. Indi men näme diýjek bolýar? Adamdy bu zatlary hökümetiň haramzadalary informasiýany dürlü görünüşinde inni bir çykdy. Şonu neme etmek üçin adamlary bulaşdyrmak üçin her näme informasiýa bermekleri mümkin. Ýöne fakt näme? Bir adam öz aýagy bilen Türkmenistanyň kenbäsine, Mary welaýatynyň kenbäsiniň zadyna barýa. Menden näme sorajak bolsaňyz men ştaha diye şonam tutýarlar, burýarlar, ýençýärler, 3 günden soňra matlygyny berýär. Şu bir kanun. Şol adam öldürenem bolsa, narkotik aýlanem bolsa, näme cinayet edenem bolsa, hiç ýyl haky ýok. Hökümet işgärleriniň şonu vurmana, ýençmäne. Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça. İkinci de Serdar Berdimuhammed elini konstitusiya, Kur'an'a koyup bütün dünyanın önüne kazam içti. Ey haramzade Serdar. Ahaleke gözün önüne hola videosu, hola karnaşlarının sana yüzlenmeyişi. Ahaleke cevap ver. Eğer Kur'an'a kazam içen bolsan haramzade cevap ver. Ahaleke tem koyan işgärler näme otyl. Ol buluşdu. Onu kemtir edecek olma. Üçüncü de men bütün buluşlara, şu da Türkmenistanlara yüzleniyor. Şu da bizim hemmemizin önündeki durumda. 32 yıllık şu haramzadalar yurt dolandırış mekanizmi şey. Hükümet işgärlerini doğrucunusları satyarlar, satın pulunu alanlarından sonra onlara bir kanunçuluk etmeye, pul kazanmaya ruhsat veriyor. Şol üçin hem ola bir kanunçuluk etýärler. Düzgünleri pozýarlar. Bula da gözünüm ýa. Şol üçin biz eger şulan etýän cinayetlerini bir düzgünçiler video düşürüp ýaýratsak, ýokardaky duran şolara ruhsat beren adamlar mecburi ýagdaýda şolara cinayet işini galdyrmaly bolýar. Şol üçin şu video näçe giňden ýaýratsak, halk köçe çıkıp, buluşla, karnaşları, barın tinin konstitusiyanın hakkınız, barın prokuraturanın önüne, barın kovsuzluk kulluğunun önüne, barın talep edin. Näme için şonu vurdular, näme için öldürüp bize verdiler. Bize şonu dirliğini getirip verin. Şu sizin hakkınız. Yine aýtjak men ähneke Kanada'da, özde kulak atın, Karamzadalı kulak atın. Kim şu cinayete baş koşan bolsa kulak atın.
adamdağın karşısında cinayet ettiğiniz onsuroklarınız yoktur. Siz niyerde bolsanız biz ilerlap sizin sonunuzdan yeter. İyerde güç yeter. Biz şuları anaki bütün dünya hukuk koruyucu kuramalarını verdik. İnne hadir İran'ın buluşlarının imamları var. Abdülhamid neme deyip, men öz çıkışımda saytınam görkezdim, havaram yadım, hemen şoňa da farsça şol buluşlaryň yüzlenmesini olara uğrattım. Dünya boyunca buluşları korayan hukuk koruyucu kuramalar var. Onun men saytınam görkezdim, adreslerinem görkezdim, hem meňidem yadım, ben özüm hem Anglisçe perewod edip hem besini uğratýan. Şol için şola bilintin aňyrdy şu cinayete baş goşanlar. Siz boş bilmersiniz. Kimde kim şuları üstün batıracak olsa olara da gün vermez. Ondan sonra yine bir aytjakladım var. Türkmenistan'ın pristaviteli olup Jeneva onun nemesine Vefa Hacıyev geldi. Vefa Hacıyev haramdada bütün Türkmenistan'ın cinayetle bolmağına bir gün katnaşı var adam şu. Biz şu haramdada Jeneva'da gün vermer. Şol için Vefa Hacıyev. Eğer de siz şu cinayeti devam ettirseniz, şon edin ettiliğini gelip onun önüne yuyacak olsanız, biz sen haramda adam tutturmaz. Sen bizim elimizde Jeneva'dan sen tutturmaz. Şoňa da kanunçuluk ruhsat veriyor. Yana bir İran'ın diplomatını Avrupa'da, Şveçya'da 30 yıl bundan önce türmede işler, türmedekilere adar veren için ömürlük tutsak verdiler. Öňün hükmü çıktı. Şol için karamdada ben diplomat bana da dimerlem kadip ala dedi oturma. Neme de oturma, arkayın oturtmaz seni. Biz hükmen senin iyiliğinizden yeter. Buluşlar, siz Türkmenistan'ın grajdanı, kemsiremen, bütün Türkmenistan'ın grajdanları Türkmenistan'ın eyettir. Türkmenler, Ors, Türkmen, Kazak, hiç kaysınız tapavut bolmani. Şu adam, şu kıyın düşün maşgalanı, şu buluş maşgalanı koraylim. Hemmemiz bile korası şu karamdadanan çalt dinar. Sağ ol Muhammed ağam. Men häzir Serdara söz bermäkem. Bir size maglumat öküjek bolýan hormatly watandaşlar, üns berin. Ine şu ýerde Уполномоченный представитель по правам человека в Туркменистане омбудсмен Ядурсун Гурбан-Назарова провела ряд встреч с представителями международных партнеров аппарата омбудсмена, на которых обсуждались вопросы сотрудничества в сфере защиты прав человека и перспективы его развития. Ine şulayan şunun adı men yeni olarak atladığım de Ядурсун Гурбан-Назарова. Ine Ядурсун Гурбан-Назарова yığınaklar geçiriyor, halkara kurumlar bilen duşuyor. Türkmenistan'da adam haklarını korumak ve onun yani koruyuşun ötüşü boyunca gepleşikleri geçiriyor. Ядурсун siz beylik kurumalar bilen gepleşikler geçirmeyin. Beylik kurumalar size şu mesele boyunca toğra verirler. Sebebi şugun yani yürütü Avrupa'daki yerleşen merkezi Asya'nı koruyan pravzaşintikler bilen gürleştik ve materyaller verdik. Şu yani Allah Murat Hudayramov boyunca. Indi men buluş halkyna da ýülenýän Ядурсuna ýülenýän birinji bilen näçe bizim buluş ýaşaýan buluş Türkmenistanyň grajdanlary bir etniçi kiçik bir millet her gedek tutulany şular ýa-da triýek satýarlar diýip tutulýar ýa-da şol narkotik aýalar diýip tutulýar. Näçe şolaryň haklary kemsedilýär. Ine Allah Murat Hudayramov öýüli barıp derine gelin, ine men geldim, men sizden kaçıp ýadadım, siz maňa ýanky töhmet atdyňyz, ine men geldim, eger men jenaýatym bar bolsa, jezamy çekçek diýip oturmany geldim diýip barýar şöyle. Näçe türmede adam urulup öldürilýär. Hiç kimin hakkı yok. Onun jenaýaty tek subut edilen oga. Näçe eýýän muňa ýanky çäre görülýär. Özem ölüm jezasy berilýär. Urup bu zatlar hiç yerde bolmaly. Eger biz zakon o polisiýa, yani polisiýa kanuny we MHM boýunça kanunlar galdyrsak, o ýerde adamyň haklaryny gorap, giýjegini ylgymaly bara. Näçe Serdar Berdimuhammedow, Türkmenistanyň bir kanun prezidenti, hiç da düşünmeýän akmak, şol hukuk gorayan gurumlara adam öldürmäne lisensiýa berýär. Näçe
Şunun üstüyle bizim halkımızda genotsid ediyor. Ine şu sorulara siz ombudsman hökmünde ýa-dursun Gurbannazar jogap bermeli. Sebäbi jogap bermeseniz biz sizi jenaýata çeker. Türkmenistan bu düşüne gitmez. Türkmenistan yarılacak bolýar. Türkmenistan çalışanına birinci bilen siz jenaýata giderdiňiz. Sebäbi siz adam haklaryny gorumaly adam jenaýaty ýa-ni gözüňizi yumup gaýtyp üstürýäňiz. Şonu ýa-ni durduman adam haklaryny bozulýan zatlary üstürýäňiz. Ne sizin işiniz şol. Şonuň üçin biz sizi jenaýata çağırarys. Şu günden başlap siz öz jenaýatyňyzy ýa-ni taryha ýazyp gelýäňiz. Şu reçel bolan zatlaram ýazyldy, indi şu günden başlap izam ýazyp gelýär. Şonuň üçin biz sizi jenaýata çekeriz. Indi men sözi Serdara bereýin. Serdar söz sizden aýdyryn. Sağ olun. Şu meseleler waka näme edýär? Näme etmeli Türkmenistan'a? Şu zatlar bolmaz ýaly. Diňe etmeli zat belli, ağzı bir bolmaly we jebis bolmaly. Her bir türkmen bir zady bilmeli, her bir adam ogly. Şu zat ba bizim her birimizde identifikasiyon barmak izimiz var-da, her bir adama değişli. Bırakım görkezýär ki Allah Taala ýöríte yaratypdyr bendeleri bir-birine mengzeseler emma aýratynlyklary bolsun diýip. Ve bugünkü günde bize ağzı birlik ve cevizlik gerek. Bugünkü günde Buluç olsun, Türkmen olsun, Tatar olsun, Özbek olsun, Kazak olsun, Muhammed Ağa'nın Ayçiyalık, Armeni, Azerbaycan olsun, Tatar olsun, tapavdu yok. O Süleyman vardı şu an şu bizim familyasını gördüm yardım uçküttü. Süleyman vardı ölküttü, öldürdüler. Bununla sindirdi bu halk sesini çıkaranak. Yine birini öldürdüler, arada oğlanı öldürdüler. Kima Muhammed Mehmet Hüseyin'e zat deyip. Bugünkü günde bu. Demek bugünkü günde düýe çağın aýtýarlyk bärde şol halka şol zada has köp üns vermeli. Bütün dünýäniň ünsünü çekmeli. Bütün dünýäniň ünsünü çekip bulary jenaýat jogapkärçiliğine çekmeli ýa etmeli. Международный Венский konvensiýa bärde dursun. Putin'i alıp bulary hem Gaga sudunyň öňüne dikeler ýa etmeli. Muny başaryp bilen günümizde bizde gurşmana, söwüşmäne adam galmaýar Türkmenistan'da. Dogry. Muhammed Ağa, ine şu ýaly Türkmenistan kartinka ýaly ýa-ni kanunlary wa, konstitusiýasy wa, ýalan prezident wa, ýalan milli lider wa, ýalan MHM gullukları wa, ýalan polis gullukları wa, hemmesi Türkmenistanyň halkyna ýa genotsid etmäni dörüdülen adamlar. İnanmarsanız Türkmenistan hemme ýerde agzyny çyşyp gurulýar. Bizde Türkmenistan'da adam hakları bozulan o. Azatlık hemme zat gülýär internetten ma, hemme zat gülýär hemme ýerde çykyşlaryna aýdýarlar. İnanmarsanız bu toron binamyslar. Ýüzlerine tüýkürseň ama şular. Şoňa ýaly utançsız bihaýa korrupsiýa ýalar. Korrupsiýa 100%-dan aşyk gitdi. Indi Serdar Berdimuhammedow gyýgyryp ýatyr MHM we polis gulluklarına halkı saklaň, näme etmeli bolsa edin, gyrın, saklaň diýse, litsenziýa berdi bolýar, şular öldürün, gyrın diýdi bolýar da. Adam durmuşy, adam jany Türkmenistanyň hiç rahat. İsteniň adamy ministr bolay, sen basyp bilýärler. Sen ýanky ýöre köçede gezýän adam bolay, tutup alyp gidip öldürip bilýärler. Ine şu MHM we polis gulluklarının litsenziýasy var. Şulary hiç rahat diýilen okşury ýalat edenler. Ine näçinji gün şu 20 dekabr 20 günü ne prokuratura iş gozgody, ne bular tutuldy, ne sonra ýerlere çekildi. Azatlyk da etmiyorlar. Şu boýunça biz näme etmeli Muhammed Ağa? Ine bütün dünýä ýaýratdyk. Ine şular suwda bütün dünýäde berämede, ýa-ni bizim watandaşlaryň haklaryny gorap we gaga iltimämek başgalar kalmady. Türkmenistan döwleti ýok. Konstitusiýa işleýän ok. Haçan da konstitusiýa işlemede döwlet ýok, edenetlilik, ine edenetlilik. Aýdym Muhammed Ağa. Murad ağa, biz birinciden häzir Türkmenistany hemme halka daýdyp otýar, Türkmenistana daýdyp otýar. Hukumetin içindäki işgärlere daýdyp otýar.
Şu bellice cinayet, Türkmenistan'ın konstitusiyasını bozmokluk, hükümet yolbaşçıları cinayet işe baş koşun. Gruppa boy öyle. Kenbedi'nin, Marı vilayetinin kenbedi. Şol çiğnen, hükmen şon karşısına cinayet işini şu yakınlıkta kaldırmalı. Hem mefnem aristivat etmeli. Ben hadir görür. Şu da etmeyem ya etmeyem. Eğer şuun küsüroktan ta bir aya çellinleyeyim. Şula etmese, ondan bizim dilimiz udin emmeyerdi. Ben birinciden Vapa Hacıyev cinayeti işini kaldırır. Vapa Hacıyev Türkmenistan'ın ofisyal pristavitili onu. Teade de geldi şu da. Ben şu nimeleri hemmesini periyod edip de uğratıyor. Video falşivide. Bolmadı kuakade. Ölen adam ba. Ece kakada ardadı yazdı bana da uğrattılar. Ba mennedi. Şol için bulan edibilecek daha yok. Yalan söyleyip bilmiyor. Şol için hükmen şoları türmeye basar. Mümkün bula bir neçe vaktinden gene boşaltma mümkün. Yöne bedi ederler. Eğer şunu etmeseler biz bunlara gün vermez. Şulum cinayetlerinin üstüne bir deyla koşulup duran şulum hemmesi kim arda yattı şun idarlasara şolar gagskı suda yani nemen aydı şiderdarın aydı yani hiç kurrumsuz çekip oluyor. Yani iki haftamın ne önce İran'ın prezidenti Şvitsarya gelecek oluyor. İki tane oğlan arda yaddılar. Şu 30 yılın önce türmede öldürülen nemelen karnaşları, kosarları. Şu adam bir delegasyon, ölüm delegasyonu ya da komitet diyen yani. Şon Ağdat'ın bir yerde İran'ın prezidenti. Hem bir yerde Dakaz'ın. Şu berik geliyor, şon tutun deyip arda verdiler. Arda'nı kabul ettiler. İran'ın prezidenti gelibilmedi. Gelibilmedi Şvetsarya. Tabi şu polisiye hakkı var şunu şu tarzda arest etmek. Adamdağın karşısına cinayet edilenine ona diplomatik neme falan o atla hiç yürümeye. On polisiyen borcu şunu kakskıtuda eltip de vermeyen şunu hep etyenli. Mımsuluk damıstlamıyor. 30 yıldan 40 yıldan haçım olar. Eğer Türkmenistan'ın devleti şoları nemetmese şolan atları babizdi. Şoları Interpol'a biz beriye. Hükmenen beriye. Şu videola bilen arda yadar üstünde ECKK karmaşlarının arda yadarları ba tavşılar göreğil neyli şonu tutmayan. Şol için ola daşarı yurda gitti, İslenlik yurda gitti tutup oluyor. Şon yanak nemeli köp experience'li. Dubai'ye gidenle bir yerini tuttular. Şvetsiya gelenle tuttular. Yine kendi şon yanak ben anneme de oturmayın ön küçüklerimde de aittim. Şol için var ha biz bundan sıfarsı fikir etme. Men yine bir daha koşuyor kader Murat. Teyze gelen haber nemede koydu. Kronika Türkmenistan'da. Bir tane saldatın iyidinden maması bilen atası geliyor. İyidinden nemeden daş oldum. Buldum ta etrafından neme geliyor. Kızlar şu kardıgalan yanına pagran zonada ahtı kulluk et yani. Şu tak iyidinden geliyor. Bariya pagran post var, şu post var aytiya şeyle onunla diye hazır yok diye erti geliyor. Buna da gidip cay arendevat et yerle 2 yıllık. O zaman erti var ya erti diyor. Birun var ya birunum yok diyor. Ondan bir ben niye başlığınız bile gepleşecek diye kim nemeler veren kapitan mı kim ne on çağırıyor. O da piyan geliyor. Yankıları ağzından gelenini söylüyor. Yakalaşıyarlı, urşiyarlı, saldatlı gelip arasını açıyor. O zaman ertiydi, yankı aktığını getiriyorlar. Aktığını getirenlerine buna gepleşen yerde onun falan o zaman aktığı gurrun veriyor. Diye biz diye şu tadiyakilerin hemmet diye her ayda diye 2 ettiler bizim komandirlerimiz bizi kulçuluğa satyarlı diye fermerlere. Gidip birinin öğününü bolup şun kulu olmalı. Malının bokunu süpürmeli, iyimini vermeli, şu tadı yatmalı, ona direkt şunları iydiriyor diye. Bu haramzadalar bizim çağalamızı inni kulçuluğa satyarlı. Haramzada ferda. Sen bilmeyenmiş onu. Sen elin Kur'an'a koyup kasam içtin men konstitusiyanı yerine getiriyen.
Aha bizim yetiştiren çağalamaz alıp gidip vatana hizmet edeceklik giden adamları kulçuluğa tavşırmak ne men anlatıyor. Haydi bir haramdadı şu zatları etmiyor. Aha siz haramdadı. Siz yurdu ta'lamak için, halkı korkutmak için her kim hükümette işlese onlara aylığa berende aylık berdiğinde onu ona çare edip alyanız onlara oğurluk etmeyene, cinayet etmeyene yol veriyor. Şol çiğnem Luboy afitler gününü görecek olsa gelen soldatlara bizim çağalamada adar vermeli. Onlar kulçuluğa ulmeli. Şol çiğnem hadir şon emeti atamamadı gittiler Aşgabat'a. İnni yankın komandirleri var. Yukarıda komandirleri. Yankı saldatı 3 günlep neme batıptır. Ne için? Sen armiyan sekretini grajdan adamlara aydıptırdın diye. Bu haramda adalan edip verenini gördüm. Şol için şu an türmedeki oturulan 90% bir güne ey vatandaşlar türmede karnaşlar yatan adamlar. Sizin karnaşlarınız, sizin ece kakalarınız, sizin eceleriniz, sizin doğullarınız bir güne yatıyla. Adalatsız tutma, adalatsız derine geçirliye bir direkt sizin karnaşlarınız türmede kötüyor. Şol için közenlen şu haramzadaları kanunu boyun etmeseniz siz bir günem durmella. Eğer vicdanınız olsa. Göne şunu korkutup sizi imandan ayırıptır. Sizi bir vicdan ediptir. Şol için özünüze gelin. Siz yekede, ahaneke kahraman oğlumuz, Murat Fransiya'dan, Serdar Polşa'da, men Kanada'da, Amerika'da, Avrupa durluk günceklerine, Türkiye'de biz tayin sizin sesiniz olmaz. Sizin karşınızda cinayet eden adamlara gün vermeyeni geçirersin. Hem erik tutur. Şol için korkman. Barın öz çağılanı değil. Öz vatanını değil. Öz haklı kanununa verilen dadı oran. Barın hemmeni şun kun. Yankı atamamız dime varıptın. Aşgabat'ta şonu kolla. Şonu koy ministerlik cevap versin. Koy inni demeyle Türkmenistan'ın hiçbir bayanını çağırsınlar. Bizim çağalamıza azar vermesinler. Olur kösemesinler. Olur korkulmasınlar. Koy bayanlılara dastoyuna aylık versinler. Bu haramzadala aylık vermeyen olur mecburiyet yerler. Dastoyuna aylık versinler. Ola gelip öz vatandaşlarını köse pul kazanmaya mecbur olmasın. Şol için ministerler siz haramzadalar ehanete. Siz vatanı tatalla. Siz bizim vatanımızı talap kösekülere birdiryen adamlar. Şol için siz bizden kaçıp biler mukadime. Biz hadir teretya. Şol qarrı Ece baban aktığına nimet yanıttı. Eğer şu tada komandirlere çare görmeseniz biz sizin karşınızda cinayet işin kalır. Sağ olun Muhammed ağa. Ine men häzir birinci gündök duýup öküden şu minister ýa-ni harwurluk ministri ine şul adam dine gurban bilen Serdar Berdimuhammedow gorýar. Buna başla bu begenç günde diýip däl başga adam. Birinçler Migrasiýa bir mı? Migrasiýa başlar. Begençe uzun çalsa haçan geretmeden Ha, kitap bir mı? okuýar. Barmın Ana birinci oturan çep tarapda. şul adam. Ine şu birinç gündök diýip şul adam dine Serdar Berdimuhammedow gorýar. Egerde biz düýpli seretsek şul Serdar bilen Gurban Berdimuhammedowlar bir kanun adamlar iksem bir kanun milli lider muny milli lider diýip hasam et bolanok bir utonç şuňa ýa-ni türkmen diýmegem utonç zat şu. Be oňul bolsa a harpyna şermenine hiç zat dolandyrmak dine kreasasyny gorumak üçin ýa-ni adamlar gynýar. Ministr gynýar, gorunmak ministri şu gorunmak ministri her zadet ýa-ni bir goru diýip aýdýar. MHM ministri basýa ýa-ni basışlar edýär. Polis ministrine basış edýär, prokuratura basış edýär. Bizi goran kim ölürsen şonu ölürün ine lisenziýaňyz eliňizde. Men Serdar Berdimuhammedowyň aýdýan sözi var kabinet ministrinde. Kanun bozmaly bolsa kanun bozuň, halky saklaň, halky gyryn. Arkaňyzda men var. Sizden kanun ýa konstitusiýany sorajak menden başga adam ýok diýär. Ünsüň.
şul 2 ýylly ýalançy bütün dünya öňüne näme diýär we hakyky kabinet ministrine näme diýär. Gelin şoňa biz ýene bir ýere seredelik. Men size görkezin şul adam näme diýär. Ýa-ni dünya öňüne we kabinet ministri. Prezident saýlawlarda halkyň setlerini ogurlan kezzap Kakazy tarapyndan Türkmenistanyň prezident wezipetini Sowet hökmüne alan Türkmenistanyň beýkanun prezidenti Serdar Berdimuhammedow sözsüzden aýdyberiň. Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesine girişmek bilen öz üstüme yüklenen beýik borçlary, mukaddes we ak yürekli, hormat bilen we ýadawsyz ýerine ýetirmäge, Türkmenistanyň dowlat garaşsyzlygyny we beýtaraplyk hukuk ýagdaýyny goramaga, adamyň we raýatyň hukuklaryny we azatlyklaryny hormatlamaga hem-de goramaga, Türkmenistanyň konstitusiýasyny berja etmäge we goramaga, ähli güýjümi we okymy Türkmen halkynyň agdy birligine, onuň paragat durmuşyny goramak üçin bagş etmäge, Türkmenistanlaryň häzirki we geljekki nesilleriň şöhratyny hassa bilende götürmekler üçin ähli mümkinçilikleri peýdalanmaga, Türkmen halkyna wepaly we dogruçul hyzmat etjekdigme dawraly gasam edýär. Murat, şu begence men bir güldürecek adam var. Şonu men tanayan. Ol var o Sarjayev Batır'ın vurup beren nemesi var. İsrail'den getirip tavuk firmasını. Şon nire kime satanlarını çelgin bilýär. Näetip dargadarlarını çelgin bilýär. Tebe maňa da ýük tutdular. Şol üçin begenç. Men taň aýtýar. Şola gelýär ýanyma. Eger şu tadaki wayenni naçalnikleri Türkmen oğullarının kulçuluğa mecburani adamlara çare görmese men hemme adaydır. Sen cinayetin hemmesi belli. Tavuklan iyimini kime satan ne çeliyim men biliyorum. Haydi ver. Sağ olun Muhammed ağam. Hormatly vatandaşlar, ýalňyja Serdar Berdimuhammedowyň çykyşyny dinlediňiz. Şu konstitusiýaň garanty, elini konstitusiýa goýup söz verip halk öňüne, bütün dünya öňüne ine şuraya cinayetçileri dürü diye cinayet ettirýär ve halkı gırtlıyor. Indi maňa aýdym, konstitusiýa işlenok. Bir kezzap öz-özüne karar çıkar diye oğlunu milli lider edip. Bir kezzap öz oğlunu prezident edip belliye, oğlum MHM, polis, yani prokuratura ve hukuk koruyan gullukları, hukuk bozayan gullukları ediyade, oları konstitusiýany sizden soracak yok, basın, gırın, yatırın deyip komanda veriyor. Egerde ombudsman, beýleki guramalar bilen, yani halkary guramalar bilen duýuşup ertekler gurun berýän bolsa, konstitusiýa işlemeýän bolsa, bizim haklarımız hiç yerde yok bolsa, onu Türkmenistan bar mı ya yok mu? Mümkin Türkmenistan Türkmen halkına yoktur. Türkmenistan dine, yani Gurbanoglu Serdar ve onun yanına yallaklara MHM polis, MHM teröristlere, polis zombilara değişlidir mümkün. Onu diýmek biz şu döwletimizi izin almalylar. Näme almaly? Näme bizim ata-babamyz ölkütdi, şolar Türkmenistan'ı alaýarmy? Yok. Şoň üçin men buluş halkyna ýülenýän, guşkudan margrese çeldi ýaşayan buluşlar. Näme siz bilen bir kançylyk edýän bolsalar bize habar ýetirin. Biz şunu bütün dünya ýaýradar. Sizi gorar. Siz häzir size garşy, hemmene garşy işlenýär. Ýöne size garşy has ýanky haklaryňyz bozulýar. Men sördüm, ýazarlak gördüm. Yani buluş milleti boyunca Türkmenistan'da hiç ili haklar yok. Senin adam tutup sen tıryak satyan, nimet satyan, sen Fars dilini gurlayan, sen İran dilini bilyan, sen Afgan dilini bilyan, sen edyan hemme zatlar deyip öğüleri edip bulara taşlayanlar. Elbette arasında bazıları edyan. Yönü bütün halk eden o var. Mansur Mengelova da şey ettiler. Narkotik atıp doğunun kısmına yankı urup lad edip ondan psikoloşka salıp yani yaralar bitince psikoloşkada sakladılar. Şu bir yere barıp ekspertize edemesin. Diýmek Mar vilayetinde polis yok. MHM yok. Teröristler var şurada. Halkı gırıyan. Diýmek biz ayak almalı.
Egerde biz kanun esasyna haklarymyzy gowramasak, onu biz elimizde yara almanıza hakkımız bardır. Onu men aýdamok. Onu adam hakları gowrayan jarnama diýen. Men size köp okap berdim şonu. Köp gerek. Ine şo diýär. Şoň üçin ine Serdar Berdimuhammedow, BK-nyň prezident size mühlet goýulýar. Egerde siz bir aýyň içinde şol BK-nyçylykly durulmasaňyz, onu biz halka haýyş ederiz. Sizin haklarınızı hiç kim gorap bilmeýär dünýäde. Onan beýle kam. Diňe jarnama boýunça eliňizde yara galyp, ýani adam haklaryny goraýan jarnama boýunça goramasaňyz, onun haklarınız gorulmaz, onu ýuwaş-ýuwaşdan sizi gırarlar, öldürürler, işinizi görürler diýip biz halka düşündürür diýip ine biz aýdýas. Bir aýda siz şul Allah Murat Huda Ramow öldüren adamlary telewizorda okup jenaýda çekmeseňiz bolmaýar. Sebebi haçan bir adam kiçik bir ýa jenaýda etse halk gorkuzar ýaly şey diýýär ýöne bir gedegem emhemi işgärni, polis işgärni telewizorda okup ýa-ni hakyky halka garşy giden, halky gyran adamlar görkezmediňiz. Bir gedegem. Sen olar size gerek. Siz görkezip başlasaňyz, olar sizi goramaz halkyň öňünde. Diýmek halk galyp başlar diýip pikir edýär. Şoň üçin hormatly watandaşlar, öz haklaryňyzy özüňiz goran. Şu Türkmenistanda näme kanun bolsa ulanyň. Egerde Marin prokuraturasy sizin ardaňyzy almasa ýa hereket etmese, 10 ýaş 20 bir aýda hiç tat diýmese, onu general prokuratura ýüzden, baş prokuratura ýüzden o ýerdenem sonra olum bolmasa hemme pasolstolary ýazyň. Ors diline ýazyň, öýler terjime eder we kopiýasyny bize berin, biz bütün dünýä ýaralar. O ona berer, spetsdokladçyga berer, spetsdokladçy Türkmenistany ýa gyzyp başlar. Şey dip, her adam ellerinde spetsdokladçy gyzyp başlasa, bular gorkarlar. Onu kanunlar işlep başlar. Başka laç yok. Başka laç elimizde yara almalı. Elimizde yara almak hak, biz öz hakkımızı gorak görmeli. Başka laç yok. Muhammed ağa, şul tema boyunca aýtjaklarymyz barmy? Serdar söz berdi, Serdar söz bermedik. Sağ olun, minnettar. O şey diýjek bolýan, ha şey Türkmenistan'da şeýle seyretsek, akruglyt edip 80'den gowrak etrap şäher merkezi var. Hani velayet merkezleri bilen birlikde. Bunun belli bir sanly derecede büdjet işgäri var. Belli bir sanly derecede owasy kärendeçisi var. Dahodyny almalysy. Bugünkü günde halkyna dahot bermekden geçen galyberse may aýyny Farhat gitdi. Onu dediğini tägen bilip bilemezak. Hedurly habarlary geldi, öldürdüler diýjegem bolýarlar. Bular näme nozaň arada röşen alyp gitdiler, döwran alyp gitdiler. Birden ýene bilinmeýän, tanylmaýan aktivist olanlar, gyzlar, erkekler, aýallar gitdiler. Bular näme indi özleriçe biz elimizden gelen ne deriz, sevdat ederiz, bu halktan ses çıkmaz diye öyle ya da provokasiya çıkaracak kolyalar mı? Provokasiya çıkarıp halka ayağa götürme uğruna. Halk onsuzam ayağa ağlar, elbette ki bunların provokasiyasına gereken olmaz. Yine şeyle bir zat var. Ekonomika taraftan yurdu çöküren, adalet tarafından, kanunu goldamak tarafından bir gram iş edip bilmeyen, hal üstünden bir yıl geçen ok, vezife gelenine. Şeyler mi? 1,5 yıl boldy. 1,5 yıl, 2 yıl geçen ok, eýen bir giden adam öldü, bir giden adam dereksiz yitkitdi. Plus bunun üstesine bugünkü gününe şular ýalak video meydana çıktı bir hakikat da kazatist bu. Hakikat da kazatist ve hakikattanam bugünkü gününe hani bu devlet kuramalarını bugün görüp oturýarys. Dünya yüzünde indi bu uruşu duruzmaly diýip her kuramalar hat ýazýarlar. Mysal Çiniň barkisi İsrail Hamas meselesine bu tarapym goýmaly uruşy, bu tarapym goýmaly uruşy. Biz dine ağzı birliğin, parahatçılığın taraftarı deyip oturulamaza bugünkü gününe şu arzanı has güçlü yazıp takip almalı, güçlendirmeli, adamların hemmiyede yaymalı, aytmalı ve çare gördürmeli. Türkmenistan'ın
Ýewropada oturan ombudsmenine gerek ola çäre gördürmeli. Egni pagonly komitetiň balkownygy otyr ýa-da generaly otyr kim bolsa-da. Näme bular? Şut halky samsyk gördülermi? Ýurdun içini gana bulap gaç gitmek niýetleri barmy? Elbetde başa barmajakdyr etjekler. Ýöne bu halkyň ayağa kalmaly wagtam ýakynlaşyp gelýär. Ýöne bu hat ugrunanyň şol hat bu waka bilen sebäpli bu haty ýazyp dawa etmeli we biz gerek bolsa elimizden gelse Murat Kılıçeviç şu taýda oturan yerimizden şu hatyň haýsy guramalara barmalysyny özümüz iýdarlap, özümüz iýzinde durup tabiwaset edip halka da şu arada maglumat berip ve ýakynlar bilen suwatka geçmeli. Ýakyn aratmasy. Doğru diýem. Vatandaşlar ine şu ýaly gaýgyly habar geldi. Türkmenistana bu bizim bilýänimiz, bizim bilmeýänimizden köp habarlar şu ýaly kanun buluş ýa-da adamlary ýa-ni maýwe diýerler, öldürýärler. Ondan doğum anlaşmalarına batış edip gürlemen diýerler. Men doğum anlaşmaları ýylýan. Siz doğum anlaşmalarynızy gowramasaňyz hiç gormaz. Kim ol milisiýa, kim ol polis, MHM, ol ýöne size korç batışlar edýär, siz gorksaňyz ol mundan beter batış köpelýär. Egerde şul aýal maşgaly ýaly, ýa-ni Allah muradyň aýallygyny öz jigiti üçin da kansa gidýän adam köprek bolunmasa bu zatlar bolmaz. Inanam. Diktator bilen görüş ol bir zat ýöne Türkmenistanda adam öldürilişi ol başga bir zat. Siz öz doğunuňy, öz jigiňi, uýaňy enataňa MHM'ň öňünde öldürme diýil gowrasaň apatsanýar bolmaýan ho. Sen şu soňky edip şu soňky zat edämeden öldürüp gidilýär. Inanam. Sizin birinji borcuňyz doğunuňy bir öldürjek bolsa gowramaly. Näme köçede bir öldürse bıçak alyp aralýaňyz. MHM'ň tapawy näme? Olam kanun bolýar. Korçkasyna seyretmeýän. Hani Türkmen öz arny alýan, adalaty gowurýan Türkmen hani? Näme arny alan? Kim bolsun, şo bolsun, prezident bolsun, o bolsun, bu bolsun tapawy ýok. Hiç kimin hakkı yok adamları öldürmene. Hiç kimin hakkı yok. Şol oğlun narkotik satmandır. Satanım olsa ya bir cinayet bağ olan olsa onu suutda cezasını keskitlep yankı cinayetini suut edip on son şunu türmeye koyarlar. O yerde durmak bolunu. Bizim konstitusiyamızda yazılmış o da hatta. Näme olur hiç hatyryny yok. Polisa barsaň sen dip başlaýarlar. MHM barsaň olara wapşe terroristler. Gelin onu bir-birden tutup bularam öldüreli, öýlerini ýakaly. Urýaly diýen bolsalar. Bu bidun şu saklamaly biz. Alaçy ýok. Men size öýlerini ýakyn diýemok, men size öldürüň bolar diýemok. Ýöne öz doğun anlaşmalyny gowram. Beýtmem. Buluşlar ýananmaly, öz adamyny gowramaly. Mara velayet bulca degdim, beyleka degdim, bir kamçylyk barmy, adam öldürüp başladymy? Erti sen çağam öldürürler. Senem barmaly. Senem soramaly. Adamlar ýygnanyna barmaly. Näme beýýäňiz? Näme beýýäm adamlar öldürüp başladyňyzmy dip soramaly polis bölüminden. Ay men goşlamak menki däl, onky dip gelip ýörseň erti sana ýanky başa düştü. Senem ýekden alýam. Ine şuňa raýatlyk diýilýär. Bizde yok şol. Biz özümüz raýat dip hasap edemdik. Biz gaçky otyryp Türkmenistandan. Gidemdik, gaçky otyryp. Zatlarymyz satışdyryp gaçky otyryp. Bir ýarak görgüle zadam satyp ýetişmedi. Gitmeli boldy. Ýöne häzir Türkmen halky zatlaryny satyp gaçky otyryp Türkmenistandan. Terk edip öýdem şäherde oturanlar däl. Owan ýa-ni uçaskasynyň bir ýa-ni gyrada oturan adamlar. Öz başta oturan adamlar terk edip otyr. Bu niýe var ýa-ni biz şul iki ataly ogly durmuşymyzy baglasak biz hemmemiz Türkmenistana gitmeli bolar. Näme bir gitmeli? Näme kanun bolýan gitmeliler? Näme iksany deýus, iksany kezzap gitmeliler? Näme bir gitmeli? Ine şu soraly özüňize soralarynda jogap berdiler. Muhammed ağa, aydın hanım.
neme sen ya kovdadın üstüne deyip geçtin. Ve de şu an Amerika'da yani 300 yıl şu an çok istoriyası, demokratiya istorya, adaletli suutla var. Hiç suutla şu tadı hükümeti değişilmeyen suut ya. Amerikan prezidentini suuda çekkerli, oğlunu suuda. Hem kim naruşa etti derro suuda çekti. Şu yurtta da halk yarağını hükümete berena. Neçiş kanun çıkartacak koyuyor. Kanun çıkartmadılar. Halk ne diye? Men sizin polisiyalarına da ananmayan ne? Men öz öyümü, öz mülkümü özüm koruyan. Şol için verecekti. Kim kanunu bozmuştak geldi damağını çalacaktı. Öldürecek şonu. Şona da ruhsatı var. Vatandaşlar şehittirip yurdun korumazsan hükümete gelen adamla seni tağlayacak. Hükümete geleni dünyanın hiç yerine ananmayan. Hiç vakit hükümetin içindeki işleyenlerin işini olan tarafında durup onları kollamayla. O işeti edin, aydın, yöne, düşmanın önüne, daşar yurt düşmanın önüne hava, eğer çok dola, ağzı bir olun. Yöne yurdun içinde, bilen ocakları şola, yurdu bulaştırayan şola, kanunu bozuyanla hükümetin içinde işleyenler. Şol çinem, siz arkayın yatma. Şol çinem ağzı birlik gerek. Birinin çağatına bırdat deyideli erti kun ten üstün denemeyler. Sen ece kalkanın bir günah türmede yatırıyarlar. Sen çağalanı eğer birinci klasa giden mektepçini soğun aşağında çare deyip alıp gidiyorlar. Student deyip iyi veren institutlarını gece gün veren aklı köşede kovulap diyorlar. Ahaleki. Şol çinem siz aktivistler kollamalı, birini de raydaşlıklarınızı bildirmeli. Birinin bedbahtçılığını hükümet tarafından, cinayetkarlar tarafından gelen bedbahtçılığı öz bedbahtçılığını bir hasap edip de şonu korumanı öğrenmeli. Şu bizim grajdarlık borcumuz. Şol için bütün marı halkı şu atlam yankı buluş karnaşımızı bela düşen buluş karnaşımızı kollamalı. Şoladım ervet boldun. Ne olsun? Hükümet barıptır mı? Hükümet şonu tanrının tavşırmalı. Cinayet eden olsa adaletli suud, açık suud bulun suud etmen. Bolli, melik verdi student. Orsiyette öz hak hukukun korap, öz student közent veren studentlerin hak hukukun korap. Dine adinoşni pikete çıkan için oğurlap alıp kayıttılar. Şu karamdadalardan soradım. Nirede şu deyip. Barın şun yanakları. Şundan da sen öz çağın korudun. Öz namusun vicdanın korudun. Sağ olun Muhammed ağam. Biz efirimiz devam edeli. Bize köp vakt kalmadı. Inni şol ikinci tema geçelim Muhammed ağam. Yadınızda bolsam 2006 yılda 21 dekabrda Niyazov öldürüldü. Men näçip öldürüldü diyen onu 100% suud et bolanok sebebi onu Türkmenistan'a varıp Gurban Berdimuhamedov arrest edip ve şu vaxtları hemme adamları yığınap şolurdan yani rastlığını geçirip bilemedek başka bir tasdiklap bilemiz yok. Yönü faktlar şunu getiriyor, şunu netice getiriyor. Şu arada men bir zat diyecek koyan biz şu tema başlamak hak ya bizim esas temamız şunu yönü kısalı maglumat bolan soň birinci tema yani geçmeli olduk. 2006 yılın 20 dekabrda Niyazov ölü deyip maglumat berdiler. Ünsörüm, Türkmenistan'ın konstitusiyası boyunca şol egerde prezident ölün ýagdaýynda ýürüýdi Ata Övezov deyip yani parlamentin başlygy, meclisin başlygy wagtynça hökümetin başlygy bolmaly. Konstitusiýa boyunça. Bunu näme diýerler? Gurbanow başlyklaýyn, ýanyna 3-4 sany adamy üçürýär. Onam Jadan Hramov diýer. Gurbanowyň saýlaýarlar sebäbi iň samsykragy, bulun boyuna ýa munam näme saýdýar? Birinji Göktöpeli, ikinji yani azıcık Niyazov mendiye, üçüncü hemme daha kulak atıyor. Samsakrak. Bu hiç adı koşulmaz. Biz dövleti sürüyoruz. Hemme pulları oğurlap, arkayın yaşar. Biz dövleti dolandırıyoruz. Biz yani diktaturan arhitektörleri Jadan Hramov deyip yani şeyli fikir ettiler. Koydurur Berdimuhamedov. Gurbanowlyny. Gurbanowly MHM başlygy, Gorunmak ministri ve polisin başlygy bilen bular
Gatı çalt ýagdaýda Niyaz ölünden soň ünswerin howpsuzlyk geňeşini çağırýarlar. Howpsuzlyk geňeşiň başlygan Gurban Gulam däl şo ýerde täzeden ýygnak geçirip ine şo ýerde ýürüýti bir ata öwezoň öz maşalatyna, öz geline garşy eden jinayet işi diýip ýanky şol gelini bilen açyk düşüşmedik gotdur. Şoňa iş açyp 5 ýyl basyp muny, ýagny ugalony iş açylsa onu işden aýyrmaly bolýar. Onu aýryp ýerine howpsuzlyk ýanky geňeşiň ýol başçysy näme saýlýar? Vice-premier Gurbanuly Berdimuhammedow wagtynça hökümetiň başlygy diýip. Ol eýen bir kanun. Egerde parlamentiň ýagny mejlisiň başlygy işden aýrylsa onuň orunmasary bar. Onun orunmasary wagtynça hökümetiň başlygy bolup dowam etmeli. Howpsuzlyk geňeşi bul bir geňeş. Ol rekomendasiýa berip bilýär, kanun çykaryp bilmeýär. Parlament kanun çykarýar. Şoň üçin Niyazow ölmäke konstitusiýada men öläýsem bul ýanymda korrupsiýa ýara dünýäni dağıdar, Türkmenistan dağıdar diýip ata öwezçi, ýani kanun çykarjy häkimetiň ýol başlygyna konstitusiýa boýunça kanun esasyna, konstitusiýon kanun esasyna şoňa wagtynça hökümet dolandyryp ýani saýlawlar geçirmäne mümkinçilik berdi. Ol kanun esasyna bizim konstitusiýamyzda ýazyly. Ine oňa garamazdan antikonstitusiýon gurumy, howpsuzlyk geňeşi bul bir geňeş netije çykaryp onu işden aýrýar atawezçi we şo ýerde şonu basýarlar. Ve täze karar çykarýarlar, ýani şo geňeş karar çykarýar Berdimuhammedow Gurbanulyny vice-premier etmäni. 6 aý geçmäke Berdimuhammedow Gurbanuly hemme zat bir kanunlugy bilýär. Ýanynak ýoldaşlaryny kim bilen şo perwarody agdarşyk eden bolsa hemmesini basyp aýrýar. Ine bolup geçen zatlar. Men şu zatlary näme size düşündirýän? Sebäbi Niyazow öllümi ölen ok biz suud et biljekkä, muny öldürdilermi ýa öllümi ýöne şul edilen zatlar ýürüýte postanovочный ssenari. Mun ýanky avantaj alan kim? Kime wygodna şu zatlar? Diňe Gurbanuly Berdimuhammedow. Diýmek Gurbanuly Berdimuhammedow Niyazowyň leç wraçy ýanky Ferdiýan Lukman bolanmasa onu on elini Niyazowyň ömrü. Jadan Hram diňe Gurbanuly Berdimuhammedow Niyazowyň ömrüne salýady. Başga adam bir bilen okdy. Eger Jadan Hramow olara naýomnikler. Olar gorkya adam öldürmäni. Ýa olardan spros ýanky soro gaty köp bolar. Diňe Gurbanuly alýar. Şu ýaly faktlar Gurbanulyň Niyazow öldürülmegini suud edýär. Ve şun kunna Niyazow öldüren adam azatlykda gelip ber. Oň üstüne de öz oğluna meni milli lider et diýip kanun çykaryp milli lider bolup gelip ber. Ondan ol ýanky Allah murat Hudaý Ramawny öldüren adam emhemeşlikler olar olaň jenaýaty gatyp et. Olar döwleti birini öldürüp basyp alan oklar, olar ýöne bir Türkmenistanyň grajdanyny öldürdiler. Ol ölümler bolup gidip otyr köp ýagdaýda. Şoň üçin ulu jenaýat işi eden Gurbanuly Berdimuhammedow şoň eden jenaýat işi dowam etgip otyr günne. Ol bir kanun wezipäni elliýär, milli lider diýip elliýär. Onu eýelep bir kanun ýagdaýda prezidentiň ýanky wezipetiniň haklaryny özüne milli lider hökmüne alýar. Oň dol haky ýok şonu etmäne. Hiç il haky ýok. Bu zatlary ýuridik baha berýän ýok. Adalet ministrligiga öz adamlary. Ombudsmanam ýanjy öküdüm turatyny o görgüli diňe ýanky bütün dünýäde Türkmenistan azat bir tarap döwlet kartinkasyny ýasamak üçin ýürütülýän Gurbanulyň ýanky Gurbanulyga wepaly adam hökmüne alynan adam. Şoň üçin men diýen döwlet ýok. İstendik döwletde, goňşy döwletde, Özbegistan bolsun, Gazakistan bolsun, Kırgızstan bolsun, Azerbaycan bolsun, diktatura bolsa da hakyny gorap bolýar. Ananyň? Ine biz size zap sörkezdik. Türmede otyr olaglan, Juma tapar. Şo ýerden bize ýanky ýagdaýlary
düşündürýär idea. Han Türkmenistanyň türmesinde net bolýar şu zatda. Ýok. Özem öz diýär şuny efire beriň Murad aga gaýrat edin diýip. Bütün dünýäde kanunlar işleýär. Diňe Demiral Kareýew bilen Türkmenistan işlenir. Bizem ay 5 mançagy berip, ýani küçük kanunlar bolup 5 mançagy berip korrupsiýany östürküp otyrýar. Ýöne oňdaşyndan gurbanlygyň terdar agyr ýagdaýda, uly gödök ýagdaýda konstitusiýany bozkän otyrlar. Olaň eden jenaýatları bir näçe ömürlük ceza. Hersiniň eden işleri. Biz onu söýlemdik. Ya o wagtda gürlemän gorkýas. Elbetde olar dowam ederler. Muhammed ağa, ne şu tema boyunca siz näme goşuljak, näme diýiljek? Bir kanun prezident bolan Gurbanly Berdimuhammedow bir kanun ýagdaýda öz ogluny bir kanun prezident edýär. Bir kanun ýagdaýda öz ogluny kanun çykarýar, konstitusiýal kanun. Konstitusiýa dem kanun çykarýar, konstitusiýal kanun özüni milli lider edip ýanky Türkmenistanda belli. Ve de Murat, men şu wagt Niýazow öldürilen wagty men Türkmenistan'daydym. O bir Men bir böljek şu taýda ruhsat berseňiz de. Aýdany. Men gidaýyn onu. Yo aýdyn. Yani yok, aramıza täze goşulyp gelýänler var. Sag bolsunlar. Esasy hem şu wagtky edil şu wagtda Türkmenistanyň içinden halk bizi görüp otyr. Sag bolsunlar. Habarlaşýanlar, habarlaşmaýanlar, seyredýänler, dinleýänler. Allah Taala içinde imanı bar halkymız Allaha jana şükür var. Egni pagorlyňam içinde, türmäňem içinde, bazaryňam içinde, garyp daýhanyňam içinde, hökümet eşgärleriniň, ministrleriniň arasynda ýüregi watanlyp urýan, gelejegi düşünýän adamlar entek soranak. Olar üçin sag bolsun aýdýas dinleýänlerimiz üçin we sag bolun belläniňiz üçin. Şu wagt erjeşip oturmagyň wagty däl. O zatlaryna Allah Taala nesip eder-de Türkmen halky hakykatdanam Türk iman adyny münasipdigini suwutlap bilse, şu agzybirlik we jebislik güni bu dünýäniň bu haly hemme bu bolup duran zatlarda kıyamat gopaýmaly, bu kıyamatyň alamaty diýip duran döwür şu wagt, bu hakykatçy bolalyň. Dinimiz İslamcılar hem şey diye, Hristiyanlar hem Yahudiler hem mesela şu zattan korkup otyrlar, bir ahir zaman alıp barýarlar dünýäni diye sebebi kıyamat alamatlarynyň esasy öldürmek dip köpelip başlan wagty diýip Peýgamber Aleyhissalatu vesselamyň hadis-i şerifi var da, öldürmek köpelip başlan wagty diye kıyamat kopar adamlar diýip o kadar Allah Taala yani İsrafil surunu üfürjekdir diye bunu hemme de bilýär. Onun için edildeşler gaty hüşkär bolalyň, gaty neme bolalyň we o ön Türkmen maşyny kim öldürem bolsa esasy ýurduň başyndaky bu jenaýatkar topary oňurup bilsek o haram tüýüne de ziýan ýetirmän, ýurduň içinde alyk kalmak, tutsak etmek, kameraň aşagyna goý. Bütün dünýä 7/24 YouTube'da seyretsin, otursun, TikTok'da seyretsin, otursun. Misaly görün. Yurtdan syptyrmalar adalatly dünýäni görkezmeli we bütün dünýä şu wagta çelli bir rady boyun alalyň. Orsu olsun, beýleki olsun, bugüne çelli 100 ýyldan bäri Türkmeni goýun dik gelýärler. Goýun millet, narod kak barani diýerler, ýene bir rat diýerler, bu hakykady kabul edilir. Biz muny başaryp bilýäs. Bugün täze eranyň başkançagyna durýar. Agzybirlik bilen, jebislik bilen ve esasy hem içimizdäki iman bilen, anam bilen, hani her kimin dünýä garaşy bar, goşulmaz hiç kim. Yeter ki maksat gowuluk etmek bolsun. Powinniśmy mi tworzyć dobro diýen bir söz bar eken polaklarda. Biz kim bolsak şo bolaly, bu dünýäde iyilik yapmak için yaşamalı diye. O dünya varmış yokmuş önemli değil diye. Hani inanmayan adam için şey diye. Ama biz oğulluk etmeli, yaxşılık etmeli. Yani Allah'ın emri. Emri bil maruf, nehy anil münker. Öňümizde yetik gelýän nesip bolsa mübarek 3 aýlar, gutlaýan öňünden müjde beren diye Allah Taala sogap ýazarmyş diye. Recep aýy gelýän nesip bolsa ýanwar aýynyň 12-sine inşallah.
Recep ayı kan dökülmesi Allah Taala tarapylan haram edilen aylaryň biri. Son gurbanlyk bilen belki 3 aylary gelýär bir ýüzünden dogry da Muhammed ağa. Diýmek Allah Taala bize fursat görkezdir. Hem mübarek Ramazan var. Hem Recep ayından girjek bolsa mübarek aylar. Bizim hökümetimiz hem özüni alıp barysy. Serdar Berdimuhammedow mysal üçin özüni alıp barysy. Hamana oja halkyň arasynda hyşuş ýere diýerler. Bu ehtimal soňky täzil bolmagy mümkin. Bundan beýle täzil bellenmez musulmançylyga dogry gelene bizlere dogry gelmeýär hristiýanlaryň gydyp soňgalyk ýurdun içine gürrüň aýratdy. Olatlarym eşitip otyryz. Ýöne ýene de soňuna çellip paka howlukman. O gaza gelama ýurdun içine provokasiýa çykaramasyňlar we bugünkü günde biz provokasiýany Kazakstanyň gün bataryna ikinji gezek gördük. Provokasiýa ba. Şoň üçin oýuna gelmeliler, şikar bolmaly, Allah diýmeli. Hemmeňiz gutlen inşallah. Allah beýik, hani belki garazany Türkmenistanyny bile açmak nasip eder. Ya teravih kılmak. Sağ olun. Murat, ýanky Niýazowyň ölümi hakynda bir näçe zat aýtjak. Men faktla bilen. Gözde 20-nji çyslada Niýazow keselliğe yüreğinden tutýar. Infarkty var. Ýa kesel hemme kişi bilýär. Şol üçin hem ýer ýüti öz üçin kardiologik sentr gurdurlar. Şo döwürde de Berdimuhammed Türkmenistanyň neme saglyk ministerligi hem minister hem zampret. Niýazowyň birinji zampreti. Niýazowyň ahranasynyň başlygy Akmurat. Birinji düjörni duran, yani Niýazowyň yatan ýerine haber berýär wraçyna, wraçy barýar. Wraçam öz dördüňüstü nemesi boýunça Berdimuhammed'e haber berýär. Načalnik ahrana Akmurat'a berýär haber. Olam Berdimuhammed'e ikide bolgaşyp barýarlar şota. Akmurat'yň pırlajeniyeti boýunça Berdimuhammed'e diýär. Şuna hiç zat etmäýlik goý ölsün. Men seni goýýar, hemme zat öz boýnuma alýar. Seni prezidenti goýýar, hemme barýerler aýrýar. Ortly bilen men gepleşýär diýip aýtýar. Şunu men 5 yıl mundan önce hemme detalny öz video kanalymda koydum. Şo wagtda Berdimuhammed'in accountu vardı Facebook'ta. Orwan Berdimuhammed dip şoňa da uğrattım. Birinci komment koyan haramzade diýip ýazanam Orwan Berdimuhammedow. Şondan soň Berdimuhammed'in accountu hiç ýerde ýok. Sosial olgamlarynda. Inni şo iýje şoňa diňe medisinski hyzmat görkezmezligi üçin Niýazow ölýär. Ýöne şuň ölümine günäkär Akmurat bilen Berdimuhammed. Berdimuhammed'i getirip prezidentlige hemme şertlerini döreden Akmurat. Akmurat pikir etýär, men şunu goýar, özüm ýurt dolandyrar gizlini. Ahranyýasam öz elimde, hemme zat öz elimde. Odan yankı sen aýtýarlar başlaýar. Yankı inni şoňa şert öretmeliler, näçe prezident bolmaly. Birinji barýer konstitusiýony boýunça parlamentin başlygy Niýazow jaýlamalam şol näýli ölenligini ekspertize geçirtmegem şol, saýlawlary gornamagam şol etmeli. Özü gatnaşmaga haky ýok. Bular näme etýär? Bir topar biderek bahanalar bilen bir gurrunu okyýy bilen dawat wakyýyny falan edipdir, ol öňkü gurrundy. Oňa jinaýat iş galdyrlan agam, o gurrun suwdan bolan akyşda. Ýöne şoň gelipde şo giýje, gelipde muny eýam aýrýardy, özüni öz oturýar. Muň edip oturanyň hemmesi Akmurat gornaýar. Odan kenben başlygy şo wagtda Muhammed oňa da aýtýarly o pahyram titrap oturan Hudaýdan isleýän Niýazow öldi. Dinde bolýar şo garanta. O hemme radiyleşe getirýärler de Berdimuhammed'i goýýar. Berdimuhammed'e hökümet alandan soň odan gelýär nemetýär. Inni Glavny ştada bide gyzykly zady nemis wraçy, Niýazowyň nemis wraçy. Şoňa zaklüçeniýe berdirmek üçin bar pullary berdiler şoňa.
Şu tağda televizorda aydındadı var. Если современный медицина, современная медицина мог бы ему подарить еще 5-6 лет жизни dedi. Yani ne mi diye şu bilen? O ne için ölen aydana? Yani eğer vaktinde diye medisine hizmet yetirilen bolsatdı diye ol diye kalır diye. Dige şunu görkettiler. Şun esasında da o zaman özelliği deyip bunu var ya öznemesi boyunca et başladılar. O zaman kalan da atlar yankı sen ait yani. Hemmesi bir kanuncu. Düzgün yani o zaman bir Akmurat'ı türmeye baktı. Akmurat yok içeri. Hemme sividitilleri ayırdı. Hemmesini öldürdü. İnni şol için biz yankı vraç tapmalı. Vraçtan pakazanıyalmalı. Niyazov nehil öldü deyip. Şu neçelliğinin var ya Germaniye bilen şu karamdadan araf kovluğu şundan. Germaniye'den hemme adı alya ne için pulluysa şolara beriye şu vraç sesini çıkaramadım. İnni Niyazov ölünden sonra eğer çından Niyazov'u fiileyen olsa, şunu Türkmen başı deyip katab etken olsa, şu elini ovuşuşuna hormat koyyan olsa, haramdade diyen, men haramdade de hakikattan şu bir Türkmenistan'ı öz başlıklık alıp veren, Arap'ta adam, şol için men elini ovuşudum diyen olsa, onunla nem için şu neçelliğin, şun hiç şiirli, ölen gününü belli ama. Şun yadigarlıklarını ayırdı. Şu hakkında absolut ne içeride gurum yok. Erti görürtedir. Hiç çare de geçiren nedir? Türkmenistan'ın birinci prezidentinin ölen gününü belli mi? Şun maşgalası yadır. Şun maşgalası Türkmenistan'a varıp Niyazov'un mazarına barıp bilen aklı. Barıp bilen aklı şunu. Neyim için? Neyimden korkuyor? Ola da bir tofar haramdada talep edip bilen aklı şunu. Yoksa sen kalkan birinci prezident bolup, Türkmen maşı bolup, senin şun oğlu ayalı bolup, ne indi sen şuna sesini çıkarana? Hiç yerde ne şunun sahipaları var, ne gidip gittiler. Yurdu tağladılar da karamdadılar gitti. İnni ben gen aliyandadım. Bir tofar akmak adamla şun Türkmen maşı deyip de yine nemelerini koyuyor. Şola utanmalı. Niyazov bir adam ki Türkmenistan'ın inteligenciyasının sonuna yetti. Şu niyana haramdadan döremevine şert döredir haramdadan. Niyazov bir strukturan döretti, 1 milyon Türkmenistanlı kul olmağa mecbur oldu. Türkmenistan'ın bar baylığını keseklere talap verdiler. Şu niyana haramdadan Niyazov. Şol için Niyazov'u öldüren, konkretne, niresi viditil, menne hemme dakazatırstı şuna bak. Niyazov öldüren, Berdi Muhammed bilen Akmurat. Akmurat'dan ayırdı Berdi Muhammed. Oğlum benim. Oğlum. Hormatly vatandaşlar, men ine ýörüýte görkezýär. Cinayetler dinastiyası diýilýär-de. Ýa-ni ýygyder gidýän bir cinayetçiler. Ine Saparmurat Niyazov. Olum bir cinayetçi Türkmenistan'ı basyp alıp, Türkmenistan'ın inteligensiýasyny ýok edip, gahrymanyny ýok edip, halkyň gözüniň owadyny aldy. Soň muny başga bir kezza, ýagny vice-premier hiç wagt prezident bolmalar däl. Niyazov muny bellilen soň täze gelen prezident muny ýok etmeli. Şu adamy iki sany Türkmen näl adamlar Hramov bilen Jadal samsakrak görüp şunu orta koyup şunun daşynda ýanky bir topor, bandit topor ýasap şular agdaşyk edýärler. Niyazov öldü. Şol ine agdaşyk edilenden soň hemme şu agdaşykdaky adamlar ýok edýär türmeden. Swedetli bolmasyn diýip. Ondan soň Gurbanly Berdimuhammedow jinayetçi halka ýapyşýar. Halkyň gözüniň ýanky gözüniň öňünde bir kino ýasýar, açyk kömeklerden bolýar, ondan gidýär. Görýär halk bükdur, ellerini oňşapdyr, ýalapdyr ellerini. Ondan halk gyryp başlaýar. Gyna, pullar soňup başlaýar, oýra böýra. Ýanky hemme vilayetde hile edip başlaýar. Ay, ol wafset çaşky diýerler. Hemme şu bir düzgünçilik bolsa, bir heppeçilik bolsa, hakyky ýanky balagyna aýryp türtüňi öküdýär. Şul sorada.
Ine şu ýaly kezzap 2022-nji ýylda biz 15-nji ýanwarda protest edip, ýani halk galdyrjak bolana gorkup, ýani onuň jan saglygy peselip öz oğlunu usliňe çagyrýar. Gelip belliýär. Ýadyňyzda bolsa 2022-nji ýylyň ýani fevral aýynda çykyş edip men ýadadym, inni ýol ýaşlary bermeliyip bütün halka allady. Halk pikir etdi, şulow gitjek ekeni. Ine häzir täze bir adam gelir, olam Türkmenistan galdyrar, ine şundan dinlik diýip pikir etse, ol ýaş diýip öz oğluny ýani gözüne tutupdyr. Öz oğluny oýdy. Ine şu dinastiýa. Üçüncüsü emma taýýarlanıp ýör, MHM'de turmuş geçip ýör. Skameyka zapasnoýda garaşyp durar, Kluşkosy bilen. Şonuň üçin men size diýen, bular gitdiler inni. Biz galmasak bolmaýar. Şol gyrmalan bolsa gyrmaly, kanun ýolundan almalan bolsa almaly, biz azatdygymyza çykmaly. Türkmenistan bütün dünýä jarnamasynyň esasyna azatlyga çykmaly. Ýa-da konstitusiýon ýolundan, olam bolmasa bütün dünýä ýüzlenmeli, opozisiýa hökmüne, halk hökmüne. Bize kömek edin, kömek bilmeseňiz, bize yarak verin, yarak verip bilmeseňiz, onda bize sallat, oğum bolýarmy, bely kaskı bolýarmy, krasny kaskı bolýarmy, eltin Türkmenistana bize parçalar açmana ruhsat berdirin. Biz parçalar açıp, biz yürüyüş ýolda şolary ýykyp bilýärsiz, ýani diktatorany aýyp bilýärsiz, biz şolary gülüşmeli. Şu gepleşikler gidip dur. Men diýjek bolýan adam halkymyza oýunyny boldy. Çıda billik, ölüp billik. Hemme maşgalada ölürün giden var. Şu rejimin esasında. Günden gödün olmasa, yani kaptalın ölünü var. Şu rejimin esasında. Kaptal problemanın esasında. Bes ederim ne? Kırılık, utorduk, inni içinden kaçıp başladık. İnni bes etmeli. Türkmenistan'a barın türbe ayarı var ya, biliyor musun? Utormalı. Önümüzde MHM olyamy, süpürmeli şolary, ayırmalı. Önümüzde polis durýam, ayırmaly. Başgalaç yok. Bize Gurbanyň bilen Serdar gerek. Biz olary jenaýata çagyrmaly. Ine men düşünjem şol. Muhammed ağa, Serdar söz bereliň, Serdar ýaşowlun bize göre bu düşünjesi ýani bize göre gatanykrak. Sen näme pikir edýäň? Ine şul adam, Gurbanyň Berdimuhammed diýen adam birini öldürüp prezident bolup bir kanun ýagdaýda. Innem oğlunam bir kanun koyup, innem özüne bir kanun ýagdaýda milli lider edip medal baryny berip, gezip ýörarky. Jenaýada çekilmän. Azatlykdyr. Adam öldüren adam azatlyk ýetdir. Sen näme pikir edýäň? Dogry şu zatlar. Murat Kılıçeviç ya da Muhammed ağa ya da eziz ildeşler, dinleyiciler, TikTok'larım, TikTok'larım açıp otayım telefonunun. Onun bazen komentari geliyor. Karas, eziz ildeşler, esası Allah'a imanımız olsun, hak sözü diye. Allah'a inanıyaz, yola çıkıyaz. O gün bize hükmani suratı ayan bolacaktır. Recep ayın 20 bilen aýtjak bolanım. Awgust aýyna çelli, ýanwaryň başyndan başlap awgustga çelli. Kan döka gaýsa biri kıyamat kopýar şo taýda. Şo soňu gowy bolmaýar şo kan dökeniň, näme kan dökeniň. Bizim üçin gaty gowy amatly öňümizde pursatlar ýatyr. Muna öňünden aýdaly inşallah. Allah nazarlardan saklasın. Gerisine de Allah kerim diýeli. Hiç zat diýip aýda oturmaly. No? Nesip edeninin yakında yurtta görüşýäs nesip bolsa. Hayırlısı inşallah. Ben bu barada gurrun etjekler, gıýbatyn etjekler, günäsini götürecekler. Size de verin. Bu gıýbatda Serdar, bu adamlara düşünüş vermek. Bu zatlar biz düşündürmesek ine ünitwer bir kanun ýagdaýda adam öldürülir birinci. İkinci, bir kanun ýagdaýda konstitusiýa seretmän bir kanun kararla çıkarıp bir adam ýani döwlet başyna geldi. Ine şu zatlar biz düşünmesek düşündürýän ýok. Ya düşündürün. Ben Bu size gıýbat
Karşılygym ýok. O gıýbat. Kanun Dogry. zatını biz Dogry bolup geçen aýtmaly ýöne Allah nesip edenden şonu ýurdun içinde halk bolup ağzı ýerje bolup şoňa adalatly bir şekilde şeriata Allah'ın kanununa laýyk bir şekilde bir ceza çıkarman nesip eylesin bize. Allah Taala. O sen diýeniň dogry ýöne bir zada düşün. Men Şunu diýem, ýaly Kur'an-ı Kerim düşündürmesen, diýem. adamları şeýle düşündürmesen, ýanky sen Türkmenistana baranda ýanynda ýoldaş ýok. Eger adamları düşündürsen, adamlar düşünse, bir adalatly görse, hakyky gözleri bilen, onda adamlar sen adalatly istesen sana goşulýar. Eger biz şunu düşündürmeli, gün Türkmenistan bar, o ýerde gürlesek, biz tutarlarda adamların bilmeýän mana. Onda bäde diýeçe anyň aýtmaly bir zady bar. Eýle beýle diýmellerde 2020-nji ýylyň awgust aýynda Azat İshak Orsetden alkaçylandan soň Yaşnar Haýdyp ikimiz näme guraman ady Muhammed ağa? Koordinasyon nesebe. Koordinasiýon sentriň adyndan milli bir gurama arza ýazdyk diýip ha diýip gol çekdik diýip görkezdiler. Uğratdyk diýdiler. Şol barada gurrun berseňiz nähili bolar, gaşa nähili gitdik. Ýa-da petisiýa döredeliň şoň üstüne goşmaça adamlaryň pamitine salaýlar podpis ýygnalyň. Düşünýäňizmi? Link paylaşsanız vatandaşlar bilen şu wagt gazan gaýnatdy da. Menin pikirimçe Muhammed ağa mümkin petisiýa etmeli ýörüýte ine şul bolup geçen waka boýunça bütün dünýä derine çağırmaly. Yani Gaga'da ya başka yerde petisiýa edip şu petisiýa minimum bir 100 000 adam ýazyp bilse, goşulyp bilse, onun güýçi bolar. Onu aýdyp bolar ine. Murat göde şu an İran'la neme Akkalan yanına bir neme garadok kuracak bolýarlar İran'ın hükümeti. Şoňa karar çıkardığı yerini bellediler. Şu halk ayağa kalan için şuna hemme yerde imamlar, mescitlerin imamları, yazıcılar, jurnalistler, daşary ýurtda hüjüm etdik var ya, şu kararı indi yatırdık deyip gurrun ýaýratdylar. İran'ın prezidenti häzir şu tak var ya. Bende aýtjak bolýanym göde eger halk sesini çıkarda, aktivlaşda, öz isleglerini aýdyp bilseler, kahar gadaply, şoň ýerinde durjagyny aýtýan geplerini ýerinde durjagyny görkedi bilseler, hökümetler o jinaýat etýärlerde çäre ýok ýerine çekinmek. Çäre ýok. Şol üçin biziň birinji etmeli dadymyz näde? Birinji gelip çykýanlar. Konstitusiýony hakymyza daýanyp öz isleglerimizi ýurdun içinde kanun bozulmalary, kıyınçılıklamady açyk aýtmaly. Şoňa hiç ýyly razryşene de gerekke. Kanunum hemme tarapdyr. Kanunun aslında düýbi şol. Halk öz meselesini aýtmaga haky bar. Bolly. Şonu hiç da çeklendirip bilmeýär. Şu wagtdan Fransiýada olaleke, sizin öz ýurduňyzda. Şu fermerler gelip köçelere maňdan nemesi bilen tedekleri bilen doldurup berdi. Şu näme razryşene berdim kadiýan häkimle şo. Ýok, etmeli şonu. Kahar gadabyn görkezmeli. Adamla ýygnanyp häkimlige ýüz tutmaly. Ol gün men nimenkini gördüm. Mangistrak oblastynyň aktawyny kyny. Halk baryp häkimiň gabzyna gyýgyryp duý eçerik almaly. Şonu biz oňurmaly. Ondan soň şu atlan bütün dünýäde onun we de etati konstitusiýasy bilýän näme adam hukukları deklarasiýasy. Şonu näme için deklarasiýa edip kabul etýär? Dünýäde parahatçylygy üpçün etmek için. Eger devletleri şol adam hukukları deklarasiýasyny yerine ýetirmäge mecbur edip bilseler, ýurdun içinde davaly mesele çözülenä. Eýýän öz-özünden mesele çözülýär. Uruşa barmaýar. Şol üçin hemme devletleri mecbur etjek bolýarlar şoňa hormat goýdy. Eger bir ýurt şonu gödök bolsa bilýärler şo taýda erteki uruş boljak. Şo taýda istoşnik teröristler boljagyny. Şo taýda istoşnik dünýäň ýüzünde howp töretmek boljagyny bilýärler. Şol üçin bütün dünýä adam hukukları deklarasiýasyna döwletler boyun etmäge çemeleşýärler. Bizim şoňa daýanyp
gelip öz hak hukuklarımızı beyan etmeli. Şol için bütün dünya bizim elimizde. Yöne biz gepimizi getirip bilmeli. Yöne niyazafın eden de adına hem orta diplomatlarının kömeği bilen. Daşarı yurtta bula yasama opozisiya dörettiler. Daşarı yurtta yasama adam hukukları koruyucu deyip bir tofar korrupsiyonerlerden dörettiler özlerini korumak için. O zaman şola şu neçeli bulara yardımcı olmalı. İnni biz täze aktivistle döremeyi bilen, täze oğlanla neme gelmeyi için, ekrana gelmeyi bilen, bizim inni täze dapalnitini, istoşnik bolup bulara informasiya vermeyene kanallar açtık. İnni bizim sesimiz batlı çıkıyor hem bir yerde. Şol çiğnim dine inni halka kaldı. Halk kanuni öz hak hukukunu talep edip kahar gazaplı köşe çıkmak. Bolli ne yara almak gerek ne işte. Göne eger bir yurdun içinde hükümetle halkın kanuni isleglerini zor bilen cevap verecek olsa. O isteme kanun külçüge var ya. Şol ön almak için bütün devletle alad etiyor. Şol için men aytýar. Biz hareketimizi edeyli, göreyli ne hildi şöyle bizim önümüzde duruyor. Kaçıp gitýärler şurada. Doğru. Hem kaçıp gider. Doğru. Şoň üçin halk aktivleşmeli. Şol. Halk Şol. ağızlık diýmellap başlamaly. Biz Tamam. ýatyr ay maňa gerek gel. Ýanky hemme zat düşünýärler çykdy Türkmenistandan. Başga düşünýänlerim Türkmenistana ağırlyk bolan soň beýleklere watanymy gerekkä, maşgala da gerekkä içip gezip ýöler. Korrupsiýa basyp. Türkmenistana entek bozulmadyk adam, adalatly isýan adam köp. Ine şolar gymylap başlamaly. Korrupsiýa seyretmem. Olar hiç wagtam galmaýar. Näme men galmaly, näme ol galmak? Ol galmady hiç wagt. Sen galmaly. Ýuwaş-ýuwaşdan nägeliklerini bildirmeli. Köçede, häkimlikde bir ýerde bir ýürüşýän gürleşmeli. Hawa dogry aýdýan. Gelin gidip häkimlikden diläliň. Häkimlige çykmaklyk standart bolmaly. Standart. Yani günne çıkmalı ya günne problemalar var. Çözülmeyen. Sizin öňünizde nahar ýokmy? Sizde iş ýokmy? Çağınıza kömek gerekmi? Öňüňizde kömek gerekmi sotsial? Häkimlik. Häkim şo ýerde prezidentin vekili. Demek işlän o. Siz prezident diýmeň häkimden soňra. İşlän okmy? Ona oturup hat ýazyn prezidente. Ine sizin bellen adamyňyz, sizin ynanyň adamyňyz hiç hat eden ok. Biz şuraya ýaly iş ýok. Çağlarymyzda eşgap bilen yok. Nahar berip bilen yok. Etiyem yok. Hiç adamyz ýok. Velayet pıtrady. Kömegeden gelip özüňiz seredin. Egerde oyun işleriniz işlemese diýip. Aýdym şuraya. Aýdym zoga. Çağın basylyp buka. Çağına ýöne barıp ýerinden habar tutsaň, eýýam çağın urmaýarlar, öldürmeýärler. Eýýam gorkup başlaýarlar. Şoňa baraň zoga. Men näme diýin? Oho, sen çağın şol. Gitmeli sen şoňa. O goňşyň ýa bir zat diýse gidýän. Ýöne meni polis bilen ýa-ni MHM bolsa gorkýan. Sizden gorkmaly şolar. Ýa siz köplük bolup bilen zok biriňiz gollaň zok. Başta maşalaň içinden başlaň. Maşalaň içini agzybirleşdirdiňmi? Inni goňşyň bilen agzybyr bol. Goňşyň bilen agzybirleşdirdiňmi? Köçäň bilen agzybyr bol. Köçe gorap başlaň özüňiz. Başgalaçy ýok. Bul MHM terroristlerden bir din bilmeýär. Ya polis zombilerden. Bulary allygyna ýanky serdar gyryp ýatyr. Kanunlar bozuň. Näme sen şonu edin? Sizin konstitusiýa sorajak ýok menden başga diýip. Men size aýdýan şunu edin diýip gyryp ýatyr. Olam iksany ýanky oduň aşagyna. Onu etmeli bolýar. Ýöne siz güç görkezseňiz, siz ýanky nägeliklerini görkezip başlasaňyz, on ýokurky ýanky serdar gorkup başlaýar. Adamlar köşeşdiň bolýa gysman gat diýip başlaýar. Şonu diýen bir-birden öldürip otyrlar. Şu ýaly. Muhammed ağa, şunu bilen efir gutaraýalyň ýa wagtam bolýar. Egerde başga nemeňiz bolmasa, ine sekund näme arzuňyz bolsa, bizim halkymyza aýtmanam. Aýdy bilersiňiz. Serdar taýýar bol. Serdar aýtdym, Serdar nerede? Serdar efir edip TikTok'ta.
Bolya onna Murat Tağol ören minnettar vatandaşlar ta inniki duşlara çellin. Yöne hiç tattan çekinmeyen, korkmayan, elinizdeki telefonla sizin yaranız. Näme bir kanunçuluk bolsa video düşürün Murat'a uğradım. Bana kendini aktivistle uğradım. Bu dünya yayratyak hem. Okey. Ine şurada soru var Abdullah nerede? Abdullah var işläp seriali. Abdullah da pul kazanmaly. Abdullah maşgalat var. Abdullah ýa-ni işleri var. Diňe siýasat däl. Şoň üçin işläp ýör. Her kimiň öz niýeti çykyş etmek hiç kim mecbur etdirip bolanok. Abdullah şu günler işleýär. Onun wagty ýok. Abdullah köp çykyş etdi. Sizin golaňyza garaşdy. Abdullah'ın gollanlara köp taňýan kadın diýär. Abdullah debeten adyny çykyşlar etdi. Nesip bolsa görür häzir işleri kynrak, şoň üçin dinjalýar. Ýa-ni çykyş etbilen o. Vatandaşlar, ine şunun biz efirimizi tutarýas. Türkmenistanyň içindäki bolýan wakalar bize gaty wajyp. Biz halky gorajak bolýar. Biz Türkmenistanyň halkynyň içindäki adalet duýgularyny, wyjdançylygy, ýa-ni ahlak taýdan derejelerini galdyrmak bilen biz Türkmenistanyň halkyny ýa-ni öňkü derejäge ýetirjek bolýar. Öňkü awraly dereje. Şoň üçin ol bize bagly. Biz ýani siz bilen bize bagly. Biz näil halk? Biz gahrman halkmy ýa biz ýöne bir ilat? Şoň üçin men size öňüm aýdýan bizim ata-babalarymyzyň goýup giden ýerleri Gurbanowyň kam däl, Niýazowyň kam däl, Serdaryň kam däl, men kam däl, siziň kam däl, hemmemizinki. Hiç kimin hakkı ýok, ýeköze eýilmeli. Şoň üçin şol bizim ata-babalarymyň goýup giden ýerine adalatlyk bolmasa, onu biz ata-babalarymyz ýa şol adalatlyk ýerine goýmaly. Kim bolsam biz şonu etmeli. Sen polis bol, MHM bol, minister bol, ýa-ni vice-premier bol, onda sen Gurbanlyga garşy görüşmeli. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz efirimizi tutarýas. Serdar, hansenem aýt. O sağ olun izleyicisler, dinleyenler için, katlaşanlar için, hemen de aydanlar için diyor. Çağa gayretin, gayretin elbette ki komentar yazan vatandaşlarımız olsun bilip bilmen. Şu ayda şu efirin sonunda aytacak sözüm. Prezident Serdar Berdimuhammed bin Prezident şadaýyny diýeli saýlanan ýöreýän konstitusiýa boýunça şo diýjek bolsak, bu ýurdy oňurup bilen uzak kabinet ministerliklerde boluşturýan gürrüňler ministerleriň arasynda pul tapmaly, näden pul almaly, hemme pul tapmaň derdinde. Ýurtda pul ýok. Ýurtda denejni defitsit berip başlady. Ýokary çynownikleriň arasynda. Muny bir maksat bilen ýa-da edip oturlar, ýa-da bular hakykatdan hem soňky şäherden ýörite täze guruljak Aşgabat City'mi, arkadaş City'mi 2 salınjak. Munyň üçin öňe telekeçelerden öňe pul alyp oturlar, milyonlarça muny meşdip otur. Garaz ezilleşler. Öňümüzdäki täze eýýanda ýa-da biz azy bir cebiz halk bolup Ýewropa, Amerika, Ýaponiýa, Malaziýa, Singapuryň halkyňa buýsunup ýaşarys. Ähli halk bolup. Ýa-hara bir rejimiň altynda ölüp ýeke-ýeke ýitip gitmek ýaly gurrat bolýar. Ýa-da gorkak gün öler, erkek bir öler diýen ýaly Allah nesip eden günem ýurtda duş şaýmaly bolýar bolanşa. Allah gazamyzy mübarek eylesin. Ve Prezident Berdimuhammed oňramak awraýyň barka peremiriýa wagtyňyz barka Türkmenistanyň hökümeti tegelek stoly biz gelmäne taýýar. Murad aga size özüm aýdar. Sağ olun. Sağ olun köp. Ine aktivist we Serdar Berdimuhammedoň aktivisti watan boýan soň ine şunu men aýdýan. Siz akşam ýatanyňyzda Serdaryň hemme ýerlerini ýa-ni owşap ýatyň. Özüňize bir statuet edin-de şonu owşap ýatyň. Ýöne bize siz ýaly adamlar päsel berýär bizim azatlygymyzy almana, bizim adalatlygymyzy goramana. Şoň üçin
siz egerde zulüm gorayan bolsaňyz, zulüme ýapyşan bolsaňyz, zulüm diýip gezýän bolsaňyz, ona siz öz dünýä garaşyňyzy ütgütmeli bolsaňyz. Hormatly watandaşlar, ine şunun bilen biz çykyşymyzy utorýas. Siziň hemmeňize birinji bilen jan sağlyk arzu edýän we inniki çykyşlary çenli hoş sag bolun. Allah emanetine izleşler. Allah korusun emmeňizi. Ähli Türkmenistanlyny, Türkmenistanda parahatçylyk, dünýäde parahatçylyk. Sag bolun.